Dur Sultan diýilýän ganzy. Şoň efirine oturup gaýtdym. Adrenalin barmy şutaýdy göräýdi. Adrenalin barmy sen şutaýdy? Yok. Adrenalin barmy göräýdi? Tık sana men imama girden grup. Kayına çekeyim ben grup var. Yo adas. Adrenalin gelse şondan soraýda men bolaýyn bolmaýyn efirde laýdyň meni. Yani. Burmund men dinläýdi, Burmund. Bar aladas. Gel kim koşulacak diýse. Aýdy ber dos. Dinlendi meni. O Durak Sultan efirine bardy men bilen. O türüş var Ejenowken harramda konkret nerwim oýnatdy. Awat geldi. O Ejenowken pul dilap ýörenler var, dilenjileri. Telefon alıp näme etjek diýip ýörenler. Balbezler. Huy pilotlar awa. Nuraya men ýazdym otaýdym. Lişkasyna da bilen jogap beren. Kusok Ejenowken harramy da. Awat ýokardy. Bir türkmen paçan bar da bilen konkret Dişot yavat bilen bir kefrak gelýärdi aro. Men de Türkmenistan için hiç gylap bilemek, stasiýany bilemek diýär. Men ýöne de öz watanymy diýär sowulmasyny bilýän diýär. Awat bilen Dur Sultan gurladan opdaro bilýän, üstüne nä diýset men aşakda men alaýdy, öz adamdan alma diýän. Öz adamdan alma diýän aşakda men al diýän adrenalin amma. Awat bilen men guruluşyk diýär, adrenalin aşakda diýär, gudrat bilen awat fiýat diýip ýazýar. İkisi guruluşdum diýär. En sonunda awat şkarkoy wart näme diýär? Bilýärmi? Men şu zaryadym abarly diýär. Zaryadym abarly diýär, %4 zaryadym var diýär. Bir hiç bolmady 5-6% bolsun diýär. Gudrat bilen de awat guruluşdurjak men diýär. Balbez Ejenowken ganzygy 4-5% bolan zaryadym bilen 6% bolanda sen meni ýaýna alyp bilýärmi? Näme?